ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. وتحقيق tizlere Musa'dan ozul Hazreti Yusuf da peygamber bolup geldi mucizeler bilen. Pes siz hemişe şekde boldunuz size getiren dininin hakkında. Ta vakti ki Hazreti Yusuf vefat bolonunu ayttınız. Endi Allah Tebarek ve Teala Yusuf'tan son Resulü vermez deyip. Şu tariqa gumrah eder. Allah Tebarek ve Teala her bir hadden tecavüz ettiyanları ve haqqa şek ettiyanları. الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. Ol tor adamlar ki Hudaýyň ayetlerinin barasynda özlerine gelen bir delil we bir hujjat bolmaýyn jedel etýärdiler. Bu zat nihayet uly nefrete sebäpdir Hudaýyň ýanyna we müminleriň ýanyna. Şu tariqa muhr vurur Allah Tebarek ve Teala her bir mutekebbir we mağrur adamyň kalbyna. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب. وفرعون özüniň weziri Haman'a aýtdy: "Ey Haman, men üçin bir beýik jaýyny bana et. Şayet men ýetişeýin ýollara we wesilelere." أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Yani asmanın yollarına ve asmana çıkmağa vesilelere. Pes nazar edeyin ve yetişiklik edeyin Musa'nın Hudaýyna. Men şonu yani Musa'nı yalancıdır deyip güman etýärn. Şu tariqa awadan kökedilli Fir'auna özüniň teleke amallary we hak ýoldan men edildi we Fir'aunun mekruh hilesi hiç tat bolmady meger ziyankarlykda we helaketde boldy. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد. Şol ogrinça iman getiren mümin adam aýtdy: "Ey kavmim, maňa tabi bolun, men sizi dogry ýola hidayet ederim." يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Ey kavmim, tahqiq bu dünýäniň dirligi bir näçe gün peýdalanmakdyr, sobaty ýokdur. Tahqiq qarar tapyp hemişelik bolunjak jaý ahiretdir. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Her kim bir teleke iş etse, on cezasy şol teleke işin öz misline teleke ceza berler. Ve her kim bir salih amel etse, ha erkek bolsun, ha zinany bolsun, özü de mümin bolup amal etse, pes şu form adamlar cennete dahil bolarlar. Cennette şolar üçün hesapsız rızk bardır.